Hemen salam, benden gatkan adam sonra kriptoda hiç yıl pul koymadan pul kazanıp bolan okun deyip. Şuun yürüyte siz için go täzeligim ma hiç yıl вложениясыз pul kazanmak isteyenler için TipTop приложение çıktı. Edil Stepen yal yadыңda düşen Stepen vardı. Krasovka satın alyan, ondan sonra görüp zade edip pul kazanıyordu. Biliyorsunuz bende de 2 tane krasovka var, internet zade ettir. Başta go kazanır ya diyor, inni hiç yıl kazanır yok, çünkü kendi ulanamam dahtir. Bu telde çıkan приложение yönü Stepen'ın go zatlar var, o zatlara hit verecek. Hiç yıl вложениясыз, hiç yıl pul salmadan size registrasyon edin. Çünkü krasovkanı öyle Stepen'la zattan krasovkan satın almalıyım. Men satın alamda 4 salana alıptım. Gidет o adam salananın bahası $60 ya $50 şoň akbarat. Ofşa birinci krasovkama $200 düştü, ikinci krasovka $100 düştü. Bilýäňiz, onu men Instagramda paylaştım. Kısaca Instagram'a подписаться etmedikler şöyle de koyacak. Geçin подписаться edin, aňarda da hemme maglumat paylaşan. Inni TipTop приложение vardı. Berde nämet bolýar. Yankyal, diňe registrasiýa edeniňiz üçin prosto приложение skачать edin. Registrasiýa edeniň üçin size krasovkany berer. Näde registrasiýa etmeli? Skачать etdiňiz, açdyňyz, elektron poçtaňyzy ýazdyňyz, şo taý kod gelir, şo kodu ýazýaňyz, boldy. Size uje krasovkany taýyn. Ýöne muň içine zatda pullu krasovkalar ba, pullu krasovkalar ba. Olary alman maslahat beremok hiç ýady. Näme üçin? Sebäp приложение täze ýaňy çykan, şoň üçin nälik boljagy belli däl. Şoň üçin alman gönü zat muçok berilen krasovkany alın, azajyk pul berýär, ýöne şoda bolýar. Ýene bir gowzat Stepen'dan ýadyňyz üçin çykmalyk, ýörek gitmelik. Bärde oňa ýöre zaşar çykmak zatmy kökmanda. Öýde tans etsem, öýde hereket etsem pul berýär. Bu proýektiň TipTop приложениýanyň 2 tane tokeny bar. Tip ýanky ýöräniň üçin gazanan pulun, toýs ýöreýär, bir çykýar ýöreýär, hereket etýär, şoň üçin berilýän token top Stepen'na gymyta bar da ýadyňyz üçin olsa. Edil şoňalyk top ýanky razraботчиклар üçin, investorlar üçin. Tip ýanky zadyň Stepen'ın gasatasy diýip hasap edäň. Sebäbi ýöräňizde size gasata berýärdi, oňa bakat düşdi, öllü gitdi. Ýöne bärde size realne men näme diýin, finansiv savет adal ýöne bärde hiç ýyl size pulum siňdireň ýok. Birden proýekt ýapylaýan ýa küýük gidäýende hiç ýyl ýitirýän adamymyz ýok. Bunda reklamada dälir, öňünden aýtjan hiç reklamada olar pul bermedi. Tak şo ýöne maslahat menden size приложение skачать edin, registrasiýa edin, ýanky zatdan geçin, boldy krasovkany alyp ýörep gazan beriň. Näme etmeli? Aslında köprek ýöreňmi? Näme üçin? Sebäbi ýanky tokenler intak hiç ýyly birjalarda zatda ýok. Topum, şuwat top zatlarda privatda satylyp otur. 5 aprelden soň publişinde satylyp başlanýar, ondan soň zat etdi. Tokenler birjalara gelende, başta gelende hype çarş belki zat ederler. Ýanky reklamly kampaniýa zatlayan adamlar ýygnamak üçin. Şonu go galyp biler, şonu biz satyp zat ederiz. Kakras intak wagtyňyz bar. Buň aýyň näçesi 2-mi 3-mi? Kısaça zada geçdik. Gün çarşylar. Ýanky 5 neçeni ýören 5-den soň zatda publişini satylyp başlanýar da intak birjalara listing edilen wagtymyz bar. Ýene bir aýymyz ýalyk. Go ýöräli zat edeli, gazanalyň, ondan soňra ýanky birjalara gelende satyp goýarys. Bakka şo gazanýan tokeniňi satyp bileňdik. Şoň üçin köprek gazan. Terediňni ýanky berilen mut krasovka az gazanýarlar. Köp gazanjak diýip içinde krasovkalar satylýar. Alyp oturmaň. Menden maslahat almaň pul. İçine jorap satylýar, suw satylýar, olaram almaň. Näme üçin? Sebäbi proýektiň intak nälik bolup nälik gitjegi belli däl. Şoň üçin birden soň puluňyz bolup alasyňyz diýse, soňuja alarsyňyz. Atak başda şu at almak kökmanlar hiççili. Men size şörde görkezek, men özüm 2 hepdeden beri приложение ulanyp berdim. 2 hepde munyň internet öňden çykdy, skачать etdim, gördüm nälik kalat diýip. Buna men alan krasovkam şörde, 1,5-2 tipam gazandım. Az ýöreýän näme üçin soňky challenge diýip, bir aý alyp paşda öýden çykylmady bilýäňiz, diňe trade edip. Şoň üçin az ýöredim, az hereket edilir, şoň sebäplem az. Inni näse bolsa işler başlady ýene, eýlek beýlek gidilýär. Her ýerde gidemde açan görün, kakras edem işe gideňizde, okuw edeňizde, başga da öýde ýöne prosto hereket edeňizde açyň, zat edin gazanyň tokenleri. Şuňalyk video peýda bolar diýip pikir edýän, hemmeňize palibom soň üçin like, kommentariýa goýun.
Köprak like koyun, kommentaar yazın. Näme soraw bolsa da kommentaar yazın sebäbi. Näçe köp kommentaar like alsa, men motivasiýa artýar. Prosta soňky döwür ýaltan, video çekmän, trade, polny ödüm trade beremden soň soňky döwür video çekmän ýaltan. Yani inni yeni zat ettim, bu challenge geçtim, abuçeniyalımı geçtim, inni nesbolsa yeni köp video çek başlayacak, köp video koyarım YouTube'a. Şonçu like, kommentaar, köp adam görsün şu wagt. Bu hiç yıl vlajeniýasiz, hiç yıl köp koymadan pul kazanır ýa-da. Şoň üçin köp adam görsün, köp adam kazansın. Hem bize hemmemize maňa sowap bolar. Hem motivasiýa bolar siziň like'laryňyz, kommentariýalaryňyz. Hem näçe köp adam goýsa, şonça gowy, näçe köp adam görse, şonça gowy. Düşünüňiz? Şoňalyk başga aýtmalar. Başga näme aýtjakdym size? Ha. Hökman suratda like, kommentaar goýan. Instagram'a da podpisasiýa ediň, şoňa köp adam görsün. Ýan kaçmýar hiç ýyl pul salmaň içine, hiç ýyl pul salmak gerek. Sebäp proýekt täze. Ondan soň uça üstün dadesin göreli soň şoňa görä salýasmy salam dokmy. Kommentariýada ýazyň näme sorawlaryňyz bolsa, registrasiýa edip bilmeseňiz, ýene bir zat kömek gerek bolsa, ýazyň maňa Instagramdan ýazyp bilersiňiz, problem ýok. Gördüňiz, hiç ýyl kyndagy ýok registrasiýa etmek şurada görkezek size. Girýäňiz, prilajenýa skaça etdiňiz, App Store'da da, Play Market'da da. Skaça etdiňiz, aşağıdan poçtan ýazyňyz, basýaňyz, kod bar ýa poçta şo gelen koddan berkeldiňiz boldy. Hiç ýyl kyndagy ýok. Şoňalyk täze proýektde belki hype edip gitse goýja pul gazanır. Şoň üçin köprek ýörep, köprek hereket edip prilajenýa ulan berin. Şoňa burdan ýanky başda listing kolony birjalar goýja hype galsa, goýja zat etirse, reska satyp çykarsalar, goýja pul gazanyp galalyň. Как раз hiç yıl vlajeniýa gerek gel. Hemmäge soraýar, gatykän adam, realle gatykän adam sonra hiç yıl bez vlajeniýa, hiç zat pul goýmadan gazanasyn bilen. Ana ýörütesi üçin gow şans. Geçin registrasiýa ediň, ýanky geçin ýören pul gazanyň. Iň esasy adam jaňy sag bolsun. Dawajy.